Akballarımız ayrılıkta aylanıp, aramızda umman yatir oylanıp, gün olsa geçmişini kürüklep, gemisinle yüzüp balyar aylanıp, tolkunlarım arşakar götürülüp, halas etýär garık bolan insany, esge dönen salgın kimin yelkene, täze günüm düşýär nuri ýalkyp. Umman üçin kim bolaýsyn parhy ýok. Yüzüp bilmez bolsaň seni gark eder. Hakka sagynyp, bugün ýugursaň ýah bilen, döwran dolap hasratdan halas eder. Deňiz bir görseňe asuda ýallar. Bir görseňem äpet-äpet gowumlaryny pagşylladyp, tolkunna düşen zatlaryny ummandan çykarýar. İnsanyň ykbalam hut bitaqat deňzi ýatladýar. Esem pesem bilen känler. Ýöne bal seni arzyly kenaryna yetmeýänkäm, başga bir ýat kenara oklap goýaryr. Onsoň sen öňkü nazarlan kenaryna yetmek üçin akbal deňzini kän gulaşlamaly bolsun. Ihlas, şyn ihlas bolanyny göli, ahyry küýseglik kenaryna gelersiň. Garaýewa Güljemal Ögözguli gyzy 1958-nji ýylyň 24-nji awgustyna Ahal vilayatynyň Garadamak owasynyň Leningrad kolhozyna häzirki Köpetdag etrawyna eneden nugulýar. Çağalyk döwri kasam jülgesinde geçýär. 5-nji synpdan başlabam Ahal vilayatynyň Leningrad kolhozynyň 17-nji mektebinde okuwyn dowam edýär. Ýaşajyk Güljemal'a ussat mugallymlar tälim berýär. Şolaň arasynda okuwçylaryny edil öz çagasy ýaly edip görýän Halipa mugallym Jeren Suwhangulyba da bardy. Döredijilükde ilkinji ädimler başlanýar. İlkinji diýen söz insan ömründe arzyly döwürler hakda aýdylýan ýaly. İlkinji goşgy şol mehriban mugallymlary bagyşlanylyp ýazylan eziz mugallymlar goşgusy. Sag bol saňa mugallym, senden köp sapagallym, kötül ýollary geçip, keçijik şahyr boldum. Kötül ýollar. Entek çağa kalypda kötül ýoluň nämeligini bilmeýänkä dören bu setirler kamala diýersiň. Uzak ýollar kültürlemeli ykbalyň başlanyjyny duýan ýaly. Öňde hem kötül, hem bagytly ýollar uzalyp ýatyr. Olar okulmadyk kitabyň sırly sahypalaryny ýadyna salýar. Howa 1976-njy ýylda orta mektebi üstünlükli tamamlan ýaş gyýdyň ädimleri Türkmen Döwlet Uniwersitetine waka ýönelýär. Uniwersitetiň rus filologiýasyny okap biren döwürlerini ýaş kommunist gazetine ilkinji makalasy çap edilýär. Türkmen denany atlyny da guýma gursak zekinli. Olaň inçe sınmotdan başı çykmaýany azazdyr. Ya halıçıdır, ya oğudun keşte çekýändir. Ýöne has duýguçul dinanlar, şol çekilýän zähmetleri wasp etmek üçin dünýäge gelýän ýaly. Güljemal Garaýewanyň turuw başdan ýazyp başlan eserlerini, goşgularyny, makalalaryny
zinan zähmetiniň wasp etirlýädi. Haly barada owasynyň ýüpekçi gelin gaýrylarynyň ýürek owady hakyndaky oýlanmalar eline galamanan gaýda ýynjylyk bermeýän ýaly. Akbal sahypalaryny agdaryp otyrsyň. 1987-nji 1992-nji ýyllar Gemowasyny rus dilimi gollum. 1992-nji 1996-njy ýyllarda Azatlyk itirabynyň 77-nji çağalar wagyna müdir. 1996-njy 1992-nji ýyllar Yetkinjekler köşküniň direktori. Durly ýyllarda çağajyklar bilen has ýakynan ysnykda bolmak, olaň edi dünýälerini açyp görkezmek zehini tebigat tarapyndan dinana has köpeçilen ýaly. Kim ýolbaşçy, kim dinan, kim eni hükmünni eýjejikliň eýjeji konkursyny geçirmekle gurnaýa. Çağajyklaň Merjen däneleri festivalini geçirmekligi teklip edýär. Edip bağlalan geljekki watan eýeleriniň saýrak dillerinden biz watanyň bağlasatly Güljemal Garaýewanyň sözlerini Bayram Hudaýnazarowyň sadyna aýdym döreýär. Öllerine sindirilen ihlasy, sevgin duýan çağajyklaň kalp owazlary diňe bir türkmen topragyna ýaýraman daşary ýurtlarda da ýanglanýar. 1997-nji ýylda Türkiýede geçirilen halkara festivalda Süleyman Demirel'in köşkünni gymmat we fasylyga munasyp bolýarlar. 1998-nji ýylda Moskwada geçirilen halkara festivaly bolsa, bu topara hem ýakymly ýatlamalar, hem ýadyýarlyk sowgatlar peşkeş berdi. (1999-2001) ýyllar Sport we Siýahatçylyk Döwlet Komitetini folkloryň halyk dürüdüjilik senetleri milli merkeziniň direktori. Maşgala mukaddesligi. Türkmen dinan üçin maşgala bolmak, maşgala mukaddesligi hemme zatdan beýik zat, mukaddes zat. Durmuş sahypalary 2002-nji ýyl Perwany dek elenýän ýürek belki bir ýerde karar tapar. Teatr Mollany Pet adynaky akademik drama teatr. Sahna jadyly sahna özüne karar tapman atılsayan göğünlüğün näçetine teselli veren sahna. Näçe biýik parh göğünleri gozolyňa salan sahna. Olaýsam, bu dinany nädip özüne emrindirdike? Ýadyna düşýär. Mektepde okap ýürke Türkmenistanyň halk artistleri Sonam Muradowa, Sabra Taýewa, Leyla Garaýewa, Aman Gurban Nurdiýew dagy okuwçylar bilen duşuşy gelipdiler. Adaty adamlardan hasyrly görünýän bu adamlaň näçe okuwça täsir ýetireni belli däl. Ýöne ýaşaçyk Güljemally weli olar göze görünmeýän sapagyň bir ujuny goýup gidipdiler. Ol sapagy eýlap kaçanam bolsa bir wagt şu gapydan girjekdigini megerem ol şu wagtymda ýonur. Bolmasa turu baştan sahna, başta gedem Hökmürawan şa dinanyň göz ýaşlaryny, hasratlaryny doýgudoşlyk bilen paýlaşmazdy. Malym mülküm senki, jigerim janym senki. Seni öz elime sultan eýleýin, galmeň ýanymda diýip ödülenýän şa dinan.
alys yurtlarda sapara giden ýaryny güler ýüz bilen garşylayan Ağa Yunus Peri. Peri sıpat gelinler. Bu keşipler Gülcemal üçin biçak edidir. Ýöne muştoklaram bu gahrmanlaryny nähili edirläpdi. Enelerden görüldü. 2010-njy ýylda geçirilen uzun saçly türkmen dinanlarynyň arasyndaky bäsleşik Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kulyewanyň baş bayragy almagy bilen jemlenipdi. Fursatlar, keşipler, gussadan, bagtdan buldurayan gözler, bu gözleň sırny, jadysyny çözlemek üçin dalaş eden suratkeşlere bolupdy. Türkmenistanyň halk hudojnigi Durdy Bayramowyň 75 ýaşynyň dolmagy bilen sergiler köşkünde gurnulan taryhy giren insanlaryň portretleriniň arasynda ünsüňi özüne egleýän Gülcemal Garaýewanyň portreti bardy. Belli hudojnik Baba Owanowyň çeken portretine bolsa, görmegi dinanyň adaty däl keşfi öz nuruny daş töwerege paýlap oturan ýaly. Ýyl Garagum jurnaly bilen Tebigaty goramak ministrliginiň bilelikde türkmen tebigatyny wasp etmek bäsleşigini Gülcemal Garaýewanyň Dağ hakydat hikaýasy ýeňji bolýar. Zehinli adam hemme bagatda da zehinlidir. Altın balyk filmini Türkmenistanyň miras teleýaýnymyna görmedik azazdyr. Özüni kino sanatına barlap gören Gülcemal üçin sanatyň täze bir sahypasy açylypdy. Kesiyeden ýaly. Kulağıma bir zat eşdilýärmi? Dilim canım dedi ya. Canım göresi giden. Biz Aktaşlı eneler, bizim arkamızda kahraman arka dağımız, hormatly prezidentimiz var. Biz şonu için elmide ama başımızı belent tutmalıyız. Prezidentimizin canı sağ, ömrü uzak, görjegidine gowluk bolsun, işine rewaçlyk bolsun. Eziz eneler, yaşlar, garnaşlar, hemmeňizi täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýan. Gülcemal Garaýewa Aşgabat şäher guruluşyk Orta Hünär Mekdebiniň medeni guramaçysy bolup meşleýär. Şo ýerden Adatlyk etrawynyň medeniýet öýüniň direktory hemde şol etrawyň dinanlar guramasynyň ornmasary bolup işleýär. 2003-nji ýylda dinanlar guramasy bilen Dinan Kalby jurnalynyň bilelikli gurnamagyny eneleri wasp etmek bäsleşigi geçirilýär. Şol bäsleşikde de Gülcemal Garaýewa ýene ýeňijilen hataryna. Şygyrlar, aýdymlary öwürlen şygyrlar. Olar kaçan, ne wagt, nirde döredike? Bu sowala bir wagtda jogap bermek kyn. Şu wagtky owadan zamanamyzy, tebigat gözelligini, dinan mertebesini wasp edýän şygyrlar öz gönelligini belki
4-nji sınıfda tebigaty gözgedijilik bilen sıyınlap, her bir zatdan ulmany gözleýän gara gözelek, görmegi gyjagaryň kalbynyň alyp gaýdýandyr. Belki käte-käte öz gowumlary bilen tilteýän wagty, durmuş deňdiniň darbyna çydaman elenýän zinan ýüregi göz ýaşy edilip duran wagty dörendir. Belki diňe bagtyar dinanyň maksus kulkulyň arasyndan syzylyp gaýdandyr ul şygyrlar. Kim bilýär? Ýönem bir zat bolup belli. Şygyrlar ýüregi ýakyn. Olar adamy gozgaýar. Şeýle bolmasa, türkmeniň atyň diýişi ýaly diýilýän kompozitorlary ol şygyrlara saat döretmezdi. Belli kompozitorlar Daňatar Hydyrowyň, Hudaýnazar Amangeliýewiň, Ýazgyç Aşyrowyň, Sabo Artykowyň saatlaryna Türkmenistanyň halk artistleri Annagul Gurdowa, Pelwan Hamidow, Paragat Şeýhimow, Ak Muhammed Khanow, Läli Begnazarova, Gülşat Gurdowa, Paragat Amanurdiýew tagy, Türkmenistanyň at kadanan artistleri Maya Tekaýewa, Jahan Tagybow, Zöhre Gurtniýazowa, Liliya Çurçaga, Akgül Towtamuradowa, Gözel Ögezowa, Tirkişmät Nazarow tagy aýdymçylar Gurbangeli Bäşimow, Juma Muhammed Akgaýew we ýene-ýeneler, talipler, nowçu körpejikler aýdym aýtdylar. Ol aýdymlaryň köpüsi edip watanymyza, hormatly prezidentimize alkyş aýdymlar. Ol aýdymlar şahyryň özüne de, kompozitorlara da, aýdymçylara da şan şöhrat getiren aýdymlar. Ol aýdymlar kanatly aýdymlar. Arka dağlı, ak şeherli, odun vatan, vatan, mukaddesin, ağrıylesin, şöhratli vatan, vatan, ata babın, mikansin, kadimi vatan, vatan, sarsmal kalan, kalkın sen vatan. İnsanyň ykbaly, onu da zinanyň ykbaly bitakat deňzi atlaja. Nazarlan kenaryna ýetmek üçin ykbal deňdini kän gulaşlamaly bolýar. Ýöne ihlas, çyn ihlas bolanyna göre ahyry küýsewli kenaryna hökman ýetjäň. Toylasam bir saçaga işteler, beğenişip süýjülükler deşteler, doğan gardaş günlerini açtılar. Maňa şondan başga baýlyk gerekken. Kebe menim kawlama tam bar bolsa, şudur baýlyk, başga baýlyk gerek.